Enbiya suresi. Enbiya suresi Mekke'de inen sürelerden ol 110 ayattan ibarettir. Sürede 17 peygamber barada giňişlerin gurrun oğdolýany üçin oňa Enbiya diýilip ad berilipdir. Rahman we Rahim bolan Allah'nyň ady bilen. İnsanlaryň hasap wagtlary golaýlaşdy. Olar bolsa mundan bihabar, hakdan ýüze urýarlar. Olar özleriniň perwerdigarinden özlerine gelen her bir täze duýduruş hem diňe ýanha alyp dinleýärler. Yürekleri perwaysızdır. Zulüm ederler yaşrın sohbetlerine. Bu Muhammed özüňiz ýaly adam dälmeýsem, siz gözüňiz bilen görüp durkaňyz zada ýerýärsiňiz mi diýdiler. Şonda Muhammed meniň perwerdigarym asmanyna we ýerde aýdylan sözi bilýändir. Ol ähli zady eşitýändir we bilýändir diýdi. Olar şonda bular onuň aýdýan zatlary bolgusy düşlerdir. Ýok, belki de onuň özünden toslanydyr. Ýa-da ol şahirdir. Koyol öňki iwelden peygamberler ýaly bize alamat, kudret getirsin diýdiler. Biziň olardan öňki helak eden owa şäherlerimiziň halkynyň hiç haýsy iman getirmänni, heýde şular iman getirermi? Biziň senden öň hem wahy edip iňleren iweren peygamberlerimiz gerçeklerdi. Sen ýaly insanny. Eger muny bilmeýän bolsaňyz, bilýänlerden öňki iňlerilen Allahy kitaplardan, habarly adamlardan soraň. Biz olara peygamberleri zat iýmeýän bir jesed edip yaratmadyk. Olar ölmez gitmez hem däldirler. Soň biz olara beren wadamyzy ýerine ýetirip, olary we öz islenlerimizi halat etdik. Hetden aşanlary bolsa helak etdik. Taky biz size içinde öwüt nesihatymyz bar bolan kitap inlerdik. Hey aklyňyzy ulanmaýarsyňyzmy? Biz halka zalim bolan ençeme owa şäheri agdar düňder etdik. Ve olardan soň yerlerine başka kowumlar döretdik. Olar biziň zormady adamyzy duyan wagtlary ol yerden derrew gaçmaga başladylar. Olara gaçmaň, boleniň ýaşaýşyňyzyň hemde öýüňiziň ýerleşen ýerine dolanyň. Belki siz bu ýerlere maslahat üçin gerek bolup soralarsyňyz diýlende olar haýp bide takyk biz zalimlardan bolduk diýdiler. Olaryň bu sözleri täbide olary orlan ekine we sönen küle urýançak dowam etdi. Biz asmany, ýeri we bu ikisiniň arasyndakyları oyun güýmenje üçin yaratmadyk. Eger biz güýmenmek islesedik, onu öz ýanymyzda ederdik. Emma biz hiç haçan beýle iş etmez. Haky galpyň batylyň üstüne döňer. Hak batyly döwmeder. Bir görseň galp ýok bolup gidenler. Allah ýonkiýan biren tek zatlaryňyz üçin haýpside asmanlardaky we ýerdäki her kişi oňa degişdedir, tabindir. Onuň ýanyndakylar perişdeler bolsa, oňa gulluk etmekden ulumçylyk etmezler, hemde gaçmazlar. Olar gowşaklyk görkelmeden giýje günnüz arman ýadaman tesbih ederler, ýa-da olar Allah şärik goşanlar, ýeriň ýüzünden daşlardan ölüler diýredip bilýän hudaýlar tapandylarmy? Eger yerde we asmanna Allah'dan başga da hudaý bolsady, olaryň ikisi asman we yer hem harap bolardy. Arşyň perwerdigary bolan Allah olaryň ýonkeýän sypatlaryndan päkdir. Allah edýän işlerinden soralmaz, olar bolsa soraga çekilerler. Olar özlerine Allah'dan başga hudaýlar edindilermi? Sen olara hani anyk delillerini getiriň makaly, ine meniň ýanymdakylaryň ve menden öňkülerin kitaby diýip aýt. Ýok, olaryň aglawaty haky bilmeýärler. Şol sebäpli hem ondan ýüze urýarlar. Biz senden öňki ilçilerimizi diňe menden başga huda ýokdur, maňa gulluk ediň diýen wahy bilen iýerdik. Olar Rahman Allah perdent edindi diýdiler. Allah munyň ýalydatlardan päkdir. Ýok, olar perişdeler sarpaly bennelerdir. Olar söz sözlemekde Allah'dan öňe geçmezler ve Allah'nyň buýrugyny bir kemsiz ýerine ýetirerler. Allah olaryň geljegini we geçmişini bilýändir. Olar Allah'nyň razy bolanyndan başgasyna şepaat edip bilmezler. Olar Allah'dan gorkup elmidama titrärler. Olaryň içinden haýsydyr biri Allah'dan özüge hudaý mendirin diýse, biz onu dogdak bilen cezalandyrýar. Biz zalimleri şeýdip cezalandyrar. İnkar edenler biziň asmanlary bilen yer bitewika olaryň arasyny açaldyňmyzy we suwdan ähli jany jandarlary yaradandyňmyzy görmeýärlermi? Bular bilen soň hem iman getirmeýärlermi?
Biz olary insanlary sarstyrmanlyk üçin dağlary onna yerleştirdik we adaşmallar ýaly onna ýollar goýduk. Asmany goragly üçe gedip goýduk. Olar bolsa asmanyň Allahyň gudretini görkezýän alamatlardan ýüze urýarlar. Ol gijäni, günnüdi, günü we aýy hem yaradanlar. Olaryň her haýsy bir pelekde öz okunyň daşynda ýüzýärler, aýlanýarlar. Biz senden öň hem hiç bir insany ölmedi gitmedi etmedik. Hey sen ölersiň-de olar baky galarlarmy? Her bir canly barlyk hökmän ölüm şerbetini dadar. Biz sizi ýaşy ýaman bilen sinar we siz bize gaýdyp gelersiňiz. İnkar edenler seni gören wagtlary siziň hudaýlaryňyzy diline çolaýan şumy diýip ýaňsa alýarlar. Aslynda olaryň özleri Rahmanyň Allahyň kitabyny inkar edenlerdir. İnsan alňasak yaradylanlar. Men size gudratlarymy tiz wagtda görkezerin. Siz alňasamaň. Olar eger siz dogurçul bolsaňyz bu haýwat wada haçan amala aşar diýerler. Käşke inkar edenler dogda hodyny ýüzlerinden we arkalaryndan soğup bilmejek we özlerine ýardam hem edilmejek pursatlary günleri bilsediler. Hatta bu pursat olara duýdansyz geler-de olary geň aldyrar. Olar mundan soň onu ýygyna gaýtaryp bilmediler. Tövbe etmek üçin özlerine möhlet hem berilmez. Takyk senden öňki ilçiler hem maskara edilipdiler. Olaryň üstünden gülerleri ýanha alan zatlarynyň jezasy gurşap alypdy. Sen olara eger Allah size azap indirmek istese, sizi gijede we günnüzde Rahmandan Allah'dan gorajak kim diýip aýt. Ýok, olar özleriniň perwerdigaryny ýatlamakdan ýüze urýarlar. Ya bolmasa bizden başga olary biziň azabymyzdan gorap biljek hudaýlary barmy? Olaryň hudaýlarynyň özlerine kömek etmäge güýçleri ýetmez ve bizden olara himayet hem edilmez. Biz olary hem ata-babalaryny hem nymatlarymyzdan peýdalandyrdyk. Hatta bu olaryň ömürleri boýunça dowam etdi. Olar biziň ýeriň ýüzüne gelip, onuň töwereklerinden kem-kemden eýsilýändigmidi, İslamyň üstün çykyp dinden ýaýraýanlygyny we kafirlaryň adalýanlygyny görmeýärlermi? Heýde olar üstün çykarmy? Ey Muhammed, sen olara men size diňe wahy bilen öňünden duýdurýaryn. Emma ker bolan duýdurulmagyna garamadan çağırşy esitmez diýip aýt. Eger olara perwerdigaryň azabyndan bir uçkun degäýse, takyp olar, haýp bide, biz zulüm edenlerden bolupdyr diýerler. Biz kıyamet günü üçin adalet teredilerini gurar. Şondan soň hiç kime hiç ýerde zulüm edilmez. Edilen iş hardal, dar dänetiniň agyrlygyna bolsa hem biz onu getirip ýüze çykarar. Biz yeterlik hasap soraýjydyr. Biz Musa we Haruna takwalar üçin ýagtylyk we öwüt nesihat bolan Furkany, haky batyldan aýyl saýl eden Tewraty berdik. Olar takwalar özleriniň perwerdigaryny görmeden gorkýarlar we kıyamet gününiň hem gaýgysyny edýärler. Ine bu Kur'an hem mukaddes bir öwütdir. Onu bilinlerdik. Yeri siz onu inkar edýärsiňizmi? Biz ondan öň Ibrahimy hem dogry ýola salypdyk we biz onu şoňa münasipdigini bilýärdik. Ol öz atasyna we kowmuna siziň ibadet edýän bu heykelleriňiz nämedir diýdi. Olar biz ata-babalarymyzyň hem olara ibadet edýändigini gördük diýdiler. İbrahim takyk siz hem ata-babalaryňyz hem anyk nä dogry ýoldasyňyz diýdi. Olar sen bize hakikaty getirdinmi ýa-da oýun gözläp ýörenlerden birimi diýdiler. İbrahim ýok, siziň hakyky perwerdigaryňyz asmanlaryň we ýeriň perwerdigarydyr. Olar ýokdan bar edenler we men hem muňa şaýatdyryn diýdi. Soň içinden Allah kasam bolsun, siz ýeriňizde öwürlip gideningizden soň butlaryňyza duzak kurjak diýdi. İbrahim mundan görerler diýip butlaryň iň ulusyny goýup galanyny bölek etdi. Olar hudaýlarymyza muny kim etdi? Takyk kim bu işi eden bolsa ol zalimlaryň biridir diýdiler. İçlerinden käbirleri İbrahim diýilýän bir ýaş ýigdiň olary butlary aýplaýandygyny esitipdik diýdiler. Olar onu insanlaryň görmekleri üçin olaryň gözleriniň öňüne getirin diýdiler. İbrahim getirilende olar hudaýlarymyza muny sen etdiňmi ey İbrahim diýdiler. İbrahim onu şu iň ululary eden bolaýmasyn, gepläp bilýän bolsalar bu soragy olara beriň diýdi. Olar bir-birlerine garap
hakyky zalim butlar döwen näde asıl zalimler sizsiňiz diýdiler. Soň ýene kellelerini öňkü ynançlaryna gaýdyp gelip, sen olaryň geplemeýänligini bilýärdiň ahyry diýdiler. Ibrahim, siz Allah'dan özge size hiç bir peyda ve ziyan verip bilmeyen zatlara kulluk edýärsiňizmi? Hayp size ve hayp sizin Allah'dan başka kulluk edýän zatlaryňa da siz aklyňyzy ulanmaýarsyňyzmy diýdi. Olar eger bir zat etjek bolýan bolsaňyz onu ýakynda hudaýlaryňyza kömek edin diýdiler. Biz ey ot Ibrahim'a salkynlyk we amanlyk bol diýdik. Şeýdip oňa duzak kurmak istediler. Biz hem olary has beter diyana galanlardan etdik. Biz onu ve Lut'u alemler için mübarek eden yerimize eltip halat ettik. Ona Ishak'ı hem Yakub'u hem bahşettik ve hemmesini salihlardan ettik. Olary öz emrimize layıklıkta doğru yola gönükdirýän yol başçylar etdik ve olary ýaxşy işleri etmegi, namaz okamagy ve zekat bermegi wahy etdik. Olar elmidama bize kulluk etdiler. Lut'a peygamberlik hem de ilm verdik. Onu erwedi işleri bilen meşgul bolýan owa şäheriň halkyndan halat etdik. Taqiq olar yaramaz we ören bozuk adamlardy. Şeýdip biz Lut'a merhamet etdik, çünkü ol ýaxşy kişilerdendi. Bir mahallar bizi çağırıp dilek edenne Nuh'un hem dilegini kabul etdik. Onu ve maşgalatyny uly gam gussadan halat edipdik. Ona ayetlerimizi inkar edýän kowma garşy durmakda kömek etdik. Taqiq olar yaramaz bir kowmdy. Şol sebäpden biz hem olaryň hemmesini gark etdik. Dawud bilen Süleyman bir kowmyň goýun sürüsiniň daran ekini barada çözgüt çykarýarkalar, biz olaryň çözgüdiniň hem şaýady bolupdyk. Biz dogry çözgüdi Süleymanyň aňyna goýduk. Olaryň ikisine de peygamberlik hem de ilm berdik. Dağları ve kuşları Dawud bilen bile tesbih edýän edip boyun egdirdik. Bu zatlar eden bizdik. Birek uryan darwalaryňyzdan goramak üçin oňa Dawuda sowut ýatamagy öwretdik. Ey insanlar, siz peýgamberi tasdik edip nygmatyma şükür etmeýärsiňizmi? Süleymana hem biziň mukaddeslik bereket beren ýerimize tarap, onuň Süleymanyň öz emri bilen öwsýän güýçli ýel berdik. Biz ähli zady bilýändir. Şeytanlaryň içinde hem onuň Süleyman üçin lagly merjan çykarmak üçin guwwatlyk we başga işleri edýänleri de bardy. Biz olary Süleymanyň emrinden çykmazlyklary üçin göz astynda sakladyk. Eýýub hem maňa bir dert sataşdy we sen merhametlileriň iň merhametlisisin diýip Perwerdigaryna dilek bilen ýüzlenipdi. Biz hem onuň dilegini kabul edip onnaky derde aýyrdyk. Öz tarapymyzdan rahim we gulluk edýänler üçin nesihat bolsun diýip ona maşgalatyny we ýene şonuň iki essesini berdik. İsmail, İdris ve Zülkifil bularyň hemmesi sabırly kişilerdendi. Biz bulary rahmetimiz bilen gurşap aldyk. Olar salih kişilerdendi. Zünnun, Yunus hem kowmy iman getirmändi üçin gaharly halda owasyny terk edip başyny alyp gideninde ol özüniň bu hereket üçin biz hiç zat etmer söýtdi. Onu balygyň garnyna taşlanmadan soň bolsa tümlüğün içinde senden başga wadada laýyk Hudaý ýokdur. Sen ähli noksanlıklardan peksin, taqiq, men haksızlık, özüme zulüm edenlerden boldum deyip yalvardı. Biz onun hem dilegini kabul ettik ve onu gam gussalardan halat ettik. Biz iman getirerleri şunun ýaly halat edýäris. Zekeriya hem Perwerdigaryna, ey Perwerdigarym, meni ýalyňyzy goýma, maňa miraslar perzent bagşet. Sen miras goýjularyň iň haýyrlysysyň deyip yalvarypdy. Biz hem onuň dilegini kabul edip, oňa Ýahýany bagşetdik we onuň üçin ýan ýoldaşyny hem önelgesizlikden halat etdik. Olar haýyr işlere howlugardylar, bizden umytly we gorkýan halda dileg ederdiler. Olar bize köp tagdym hormat ederdiler. Ol namysyny goran denan Meryem hem bardyr. Biz onuň içine ruhumyzdan üfledik. Onu ve oğluny İsa'ny alem jahan üçin bir alamat kudret etdik. Ey insanlar, taqiq, sizin bu ümmetyňyz diniňiz bir tebi bir ümmetdir. Men bolsa sizin Perwerdigaryňyzdyr. Şonuň üçin maňa gulluk edin. Olar insanlar bolsa din wagtda dürli toparlara bölündiler. Hemmeler ahyrynda bize gaýdyp gelerler. Kim mümin bolup imanly halda haýyr işleri etse, onuň görkeden gaýratyna gadyr bilmezlik edilmez. Taqiq biz onu ýazyp duranyr. Emma biziň günäleri bilen helak eden ýurtlarymyzyň halkynyň
bu dünyada tövbe etmek için iyillerine kaydıp gelmekleri mümkün näldir? Olar kaydıp gelmediler. Şol helak edilenler te Yacuc ve Macuc, Ecid Mecid bentleri açılıp, olar depelerden aşağı enip, hakiki vada kıyamet yakınlaşyança idine dolanmalılar. Bir görsen kıyameti inkar edenlerin gözleri mölerip qalandır. Olar hayp bide, biz bundan gafil qalan ekenik, biz özümüze zulüm edipdir diyerler. Tahqiq, siz hem de Allah'dan gayrı kulluk ediyen zatlarınız, butlar ve özlerine ibadet edilmeğine razilik görkeden insanlardır cınlar, dogdokun odunusunuz, siz şol yere girersiniz. Eğer olar Huday bolsalardı, dogdoka girmedilerdi, yok, hemmesi şol yerde ebedi qalarlar. Olara dogdokta dine engremek qalar ve olar şol yerde mundan başka hiç zat eşitmediler. Emma bizim tarafımızdan göden mertebe verilenler bolsa dogdoktan daşlaştırırlar. Olar dogdok odunun şatırdısını eşitmediler, hem de olar göğünlerinin islam nigmatlarının içinde ebedi qalarlar. Olary iň ulu gorky kıyamet kopanma boljak hop gorky hem gamlandyrıp bilmez ve perişteler olary bu sida wada verilen günüňizdir diýip garşalarlar. Asmany ýazgyly kagyd ýaly düýülecek günümizde adamlary ilkinji yaradanmyzdaky ýaly öňki ýagdaýyna täze dogan çagy ýaly edip getirer. Bu biziň öz üstümizde alan wadamyzdyr. Tahqiq biz onu ýerine ýetirer. Biz zikirden Tevratdan soň Zeburda hem tahqiq yerin ýüzüne salihlar miras alar diýip ýazypdyk. Tahqiq munna Allah kulluk edýän kowm üçin nesihatlar bardyr. Ey Muhammed, biz seni alemlere rahmet bolmagyňdan başga maksat bilen iýermedik. Sen olara maňa seniň ibadata laýyk Hudaýyňyň diňe ýeketek Allah bolmalydygy wahy edildi. Siz şuna boyun bolýarsyňyzmy diýip aýt. Eger olar ýüz döndürseler, sen olara aýt. Men sizin hemmäňize deň derejede duýdurdum. Size berilen wadanyň kıyamatyň bolsa ýakyndygyny ýa-da daşdygyny bilmeýärin. Tahqiq Allah sözüň äşkar aýdylanyny hem sizin içiňizde saklaýanyňyzy hem bilýändir. Men munyň sizin üçin bir synagdygyny we belli bir wagtda cennetde peýda berjekdigini, azabyň giýja galdyryljakdygyny bilýärin. Ey Perwerdigarym, hak bilen hükmet. Biziň Perwerdigarymyz sizin aýdaşyňyzyň tersine mehribandyr. Kömek üçin diňe oňa ýüz tutulýandyr.